Maqsadlı Türkmen kampaniyası yıllan dowamında suud edilen ýokary hilli görkezýär. Şu gün biz size öňüňizi hassa rahat edýän döwrebap duş kabinalaryny hödürleýäs. Biz size duş kabinalarymyzyň durly görnüşlerini, ýagny kiçik hammam otaglary üçin we lüks hem eko görnüşlerinden başlap bir näçe giňişlerin kabinalary size hödürleýäs. Her bir duş diýwarlygymyz berk, howpsuz aynadan, ygtybarly alümin profillerinden ýasalýar. Garaz biziň duş diýwarlygymyz, duş kabinalarymyz siziň ömrüňiz bilen ömürdeşdir. Müşterilerimiz üçün şeýle çynlyklarymız var. Model saylamak, takyp, ölçek almak, hammamyňyz üçin ajaýyp dizayn işlerimiz çal, ünsli we howpsuzlyk kepilligi ýerine ýetirýär. Size yıllar boyu arkaýyn etjek rahatlyk stil wakil Maqsadly Türkmen Hojalyk Jemgyýetiniň brendi Türkmen Glass'dyr. Dukanymyza gelip bizden sowda edin. Çünki siziň arzuwuňyzda hammamy biz döredýär. Türkmen Glass eşretli durmuş üçin.